Amerikada çağaňyzy orta mektebe nähil ýazylmaly? Şeýle soramana bir näçe adam sorapdy. Ine ýakyn bir post paýlaşypdym. Green Card'am asyljamy diýe. Ýöne, Green Card asylsa da asylmasa da esasanam master, doktorantura üçin gelýän talipler ine şolar üçin şuýda gyzyk bolupdylar. Täbi köpden şäherde ine meniň ýaly maşgalat bilen çağlar bilen gelýärler. Şonuň üçinem eğerde çağaňyzda dünýä derejetine bilim aldyrjak bolýarmasaňyz, onu şu ýerde sizin üçin peýda bolupdylar. Ýagny Amerika gelmeden hem çağaňyzy Amerikadaky iň gowy mekteplere ýazyryp bilersiňiz. Onuň üçin näme etmeli? Inni eğer talip bolup gelýärmasaňyz, eýer sizin şäheriňiz belli. Şo şäherdeki çağaňyzy degişli mektebi, nähil degişli, täbi Amerikada mektepler umman 3 basanjakdan ibaret. 1-nji 6-njy klas başlangyç, 7-8 orta, 9, 10, 11, 12 bolsa ýokary. Ýagny 12 ýyllyk bilim ölçünde 3 aýrylýar. Eğer çağaňyz haýsy kategoriýa girýärmese, elbetde ýaşyna görä, şoňa görä mektep saýlamaly. Inni mektepler umman 10 nesilli bary bilen bellenýär. Ýagny eğerde mektebiň bary 8, 9, 10 bolsa diýmek ören gowy mektep. Hemme taraplaýyn. Diňer bilim taýdandan howpsuzlyk bolsun ýa beýlek taraplaryndan bolsun. Şonuň üçin ilkinji etmenleriniz haýsy şäherge çyk bolsaňyz, şu şäherdäki mektepleriň balyna seretmeli. Soňra ine şu her mektebiň öz territoriýasy bolýar. Şonuň üçin öýüňizi şu territoriýadan tutmaly. Ýagny arenda aljak bolsaňyz, şu mektebiň territoriýasyndan arenda almaly. Men Amerika gelmeden arenda şertnamany baglaşdym. Şonuň üçin mektebi hem Amerika gelmeden hem ýazgy etdim. Ýagny şu mektebiň degişli olan bilim bölüminiň web saýtyna girip ilkinji arenda şertnamasy, elbetde pasport we beýleki resmiňleri berdim we Amerika gelmeden registrasiýasyny edipdim. Bu Amerika gelemede de şu mektebe barmaly güni bardyk. Elbetde mekteplerde hiç ýylly goşmaça tölek ýene orda ýok. Hatta ruçka, galam, depter neselli öýleri berýärler. Umman alanda mektebe ýazyrmak Amerika gelmeden hem aňsat. Başga ýylly, hiç ýylly talap zat ýok. Dünýäniň niresinden gel, Amerikanyň niresinden gel, hiç ýylly kynçylyksy mektebe çağlaňyzy ýazyryp bilersiňiz. Ine men şu videony 16 martda ýerden 8-iň ýaryna ýazgy etýän. Türkmenistanda bolsa şu wagt akşam 8-iň ýary bolmaly. Häzirçe hoş, sag bolun.